Essalawmaleýkim asman nurly, bagtdan barly, Arkadagly Serdarly toýly Diýarymyzyň mähriban adamlary! Täze ýylyň öňüsyrasynda siziň her biriňize berk jan saglyk, maşgala abadançylygyny, ýurt parahatçylygyny dileýäs. Döwletli ojaklaryňyzda yrsgal, döwletiň, berekediň, şol sanda Allam şo zatlaryň ýany bilen saglygy hiç haçan siziň döwletli ojagyňyzdan aýyrmasyn. Bu gün ine, siziň sabyrsyzlyk bilen garaşyp ýeten şowhunly konsertiňize-de gelip ýetdik. Bu gün ýurdumyzda belli Watan kinokonsert merkezi öz muşdaklaryna türkmen halk aýdymlarynyň söýgüli muşdaklaryna giňden gapysyny açdy. Mähriban adamlar, gadyrly myhmanlar, hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Şa serpaýynyň eýesi, damana ýolunyň ussady, Türkmen döwlet medeniýet institutynyň bagtyýar talyby Muhammet Meredowyň janly sesde ýerine ýetirmeginde ussat sazandar ýigitlerimiz bilen bu gün halypalardan bize miras galan türkmen halk aýdymlary şeýle hem Muhammet şanyň täze öwüşgin çaýan owadan aýdymlary bilen siziň göwnüňizden turar diýip umyt edýäris. Biz hem şu gün başarnygymyzdan halypalardan bize miras galan ajaýyp şygyrlar bar. Muhammet şan bilen bilelikde şol şygyrlary Owadan halk aýdymlary mähribanlar siziň hormatyňyza täze ýyl sowgady bilen geldi. Bir şowhunlyja el çarpsaňyz. Bize şeýle eşretli durmuşy peşgeş beren türkmeniň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz işleri rowana ýollarda rowaçlyklara beslensin diýip biz Täze ýyl agşamy mynasybetli niýetdäki getiren konsertimize başlaýarys. Bir şowhunlyja el çarpsaňyz Muhammet Meredowy uly hormat bilen Damana ýolunyň ussady Merdan Nurgylyjowyň pataly şägirdi öz dostumyz, ýürekdeşimiz janly sesde Muhammet şa mähribanlarymyzyň täze ýyl baýramçylygy bilen gutlap berseň dostum. Ine bu gün saňa hormat goýýan. Türkmen halk aýdymlaryna, söýgi aýdymlaryna hormat goýýan mähribanlarymyz ýygnanyşdy. Watan kinokonsert merkezem bu gün mähribanlarymyza giňden gapylaryny açdy. Bu gün näme dynç alýas mähribanlar, taryhy günleriň birine öwrülsin goý şu ajaýyp owadan günümiz täze ýylyň öňüsyrasynda siziň kalplaryňyzda ruhy lezzet galdyrjak owadan aýdymlar biziň adymyzdan Muhammet şanyň adyndan ýadygär galsyn. Muhammet Meredow. Ilki bilen salowmaleýkim mähriban adamlar ýetip gelýän täze ýyl baýramçylygyň gutly bolsun. Allajan täze ýylda täze bagt, jan saglyk, 2023-nji ýylda hasyl bolmadyk arzuwlaryňyz 2024-nji ýylda hasyl bolsun. Waheý Allahym jana Muhammet şa men dileýän ogul Allamdan täze ýylda Allam ogulsyza ogul bersin gyzsyza gyz bersin jaý dileýäne Allam maşyn bersin jaý bersin atsyza at bersin Allam şu bagt dileýäne mährem uýalarymyza goç goç oglanlara Bagt bersin tükenmejek täze ýylda bizi şu derejelere ýetiren biziň tagzym edýän iki sany beýik ynsanlarymyz bar mähribanlar üç sany tagzym edýän ynsanlarymyz bar biziň ikisi şu dünýede razy etmek borjumyz. Ýene biri biziň o dünýäde razy etmek borjumyz owal Allah. Bizi şu dünýäde Türkmen aga kakany Kyblajany deňäpdirler. Mährem Käbäni Ejäni Käbejany deňäpdirler. Goý dabaramyzyň başynda ikisany tagzym edýän beýik ynsanlarymyza hormat bolsun diýip Kakamjan aýdymyny şu gün size sowgat getirdik. Hawa! Gerek bor. Iru-giç bilip goý şuny. Muhammet şa, synlap, Toýçy dädem, sen kakaňa hormat goýşuňy, seniň kimligiňe baha keserler, hormatlarlar ýa-da idet ederler. Bil, kakaň aňyrsy seňem aňryňdyr. Gaňrylyp bakmagyn, kakaň Taňrymdyr. Öwren sen kakaňa hoş söz diýmäni, Kakasyn horlanyň, ýigitler, bolmaz imany. Erk edýänem bolsaň zemin-asmana, Borçlusyň sen oňa gulak asmaga. Ýazyklymyň, akmyň, onuň kowmy. Atama agtygy, kakaň oglusyň, kakaň her sargydy kanun hökümdir. Şahajyklar şaha, Muhammetjan toýçy köküňde! Kişilikden seň adyňa guwandym. Ulalansoň at-abraýyňa daýandym. Kiçilikden seň adyňa guwandym. Ulalansoň at-abraýyňa daýandym. Kakam jan, seň adyňa doga kylsam. Dädem jan, seň wepaly ogluň bolsun. Dädem jan, päkliginiň nusga alsyn. Kakam jan, seň wepaly ogluň bolsun. Ýeňsäňden ýel kakyp geçer. Kakaň başyň sypamasa, ýöräp barýan ýoluny göçer. Kakaň başy, howlaň başyny sypamasa, durmuş saýlar öz merdini. Başy täç etmez her kimi, balalar özgeler götermez derdini. Kakaň başy, toýçy başy sypamasa. Il içinde iýdirdiň sen geýdirdiň Gamly wagtym begendirdiň güldürdiň Il içinde iýdirdiň sen geýdirdiň Gamly wagtym begendirdiň güldürdiň Dädem jan seň adyňa doga kylsam Dädem jan Päkligiňden usansam Dädem jan Päk ýürekden nusga alsam Dädem jan Seň wepaly ogluň bolsam. Atam, daýhan piliň sowgat et maňa, Ata kesbini dowam ederim ýaly. Jan atam, seniň eken nahallaryň ýanyna, A men-de birje nahal ekenim ýaly. Kowla, kaka, toýçy, köne gylyjyň sowgat et maňa, Meýdanda at münüp çaparym ýaly. Watanyň üstüne, türkmeniň üstüne sürünse duşman, Döş berer, öňünden çykarym ýaly. Kakalar gözleýär. Kakam jan, kakam jan, Dedem jan, seň adyňa doga kylsam. Dedem jan, seň wepaly ogluň bolsam. Dedem jan, päkligiňden nusga alsam. Kakam jan, seň wepaly, seň wepaly ogluň bolsam. Mähribanlar, kakalarymyzyň hormatyna bir el çarpýasmy? Kyblalarymyz ýaşasyn.